kıllısırap, näme gerek? Men näme biriniň toýuna baryp aglap oturaýdym, näme etmelimen düşünemok. Her kim bagtly günne ýylgyryp gülüşip ondan şonu ýalerik barýaňa öz tanışlaryňy, zatlaryňy, gatnaşýanyňy şonu ýalerde göräýmeseň, ýürüýtelä biriniň öýüne enne öňküýalyk çaý içmäne ýa aýlanyp şalkyllamana wagt ýok. Sebäbi hiç kimiň boş wagty ýok, eldegen ok onuň şonu ýalyk birek toý tomgada görüp gülüşip degişip şeýdip tans oýnap, şeýdip pedilini çykarmasaň, ajelni biz wagt tutup biz tans etmäne gidip bilemzok. Ýörüne şuň planjy onu tans etmäne giderin dip. Biz sebäbi maşgala, iş, eklenç, awa öz gara dimämiz başaga garagynymyz. Onuň şun ýalak äýük bir toýa gidýän, tans edýän ol, vay estağfurullah. Allah can. Näme adam öldüren ýaly etýär-de